السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله منزل القرآن الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، خالق الإنسان ومدبر الأكوان، كل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على الرحمة المهداة والنعمة المسداة، صفوة خلق الله حضرة محمد المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأحبابه وأنصاره وأتباعه. نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Aziz ve kadirli, hürmetli cemaatler, Allah Tebareke ve Teala taat ibadetlerimizi öz dergahında kabul etsin. Allah Tebareke ve Teala himmelerimizi doğru yolda, istikamette saklasın. Allah Tebareke ve Teala zindegilerimizin müşkilatlarını bertaraf etsin. Dini dünya işleriniz gün günden revnak tapsın. Allah Tebareke ve Teala öten geçerlerimize merhamet etsin. Onların kabirlerini behiştin bağlarından bağ etsin. Allah Tebareke ve Teala Sure-i Nisa'nın 47. ayetinde aydiya Yahutlara vurun aydiya Ya eyyühellezine utul kitab. Ey Tevrat verilen adamla, kitap diyen Tevrat verilen adamla, aminu inanın bima nezzelna, bi indiren zadımızın hemmesine inanın. Yani Kur'an'a da inanın, Tevrat'a inanışınız yani. Musaddikan lima ma'akum. Bu Kur'an'ın özü sizin yanınızdaki Tevrat'ı da aqida zatlarında tasdik eden yağdayında. Bu da onun bilen bir tersligi yok etiqatlarda. Min qabl en natmisa wujuhan. Bir yüzleri tahta etmençak. Yüzlerinizi, gözünüzi, burnunuzu, ağzınızı hemmesini kapıp bir tahta edip koyman kaq. Feneruddaha, ondan sonra yüzleri öwürmen kaq ala edbariha. Kelläňiziň ýyzyna. Öňüňizde gözüňiz bolsa, muny beýle sap taht ederek, gözüňizi, agzyňyzy biziňizden açman çap. Tähdid edýär. Ew nel'anahum, ya bir sizi rahmetimizden, merhametimizden daşetmän çak. Kema la'anna ashabes sabt. Sizin ata-babalaryňyz şemme gün balyk tutma diýilende balyk tutup şu jere bir Hudaý Taalanyň lanetine galyşýanyk, sizem lanete galmançaňyz bu Kur'anyda inanyň. Ve kana emrullahi mef'ula. Bu gurrunla boş tehditlerle Hudaýyň buýrugy hukman bolýanlardyr. Hazreti Abdullah ibn Abbas radiyallahu taala anhuma Peygamberjanyň ulaqan sahabasy gurrun beriýär. Bizim Peygamberimiz Yahudilaň başlagy bilen o da ulama yanmış da, yani Tevrat bilyen adamlarmış. Şolar bilen bir gurrun edipdir. Çünkü Peygamberin işi şo da adamları doğru yola getirmeli, İslam'ın dinine getirmek. O zaman ken adamlar bilen gurrun ediyor. O zaman olar bilen bir oturuşu edende Abdullah bin Suriya diye, Ka'b ibn Esed diye ulaqan ulamaları Peygamber Esem olara aydıptır. Ya ma'şeral Yahud ittaqullah. Ey Yahud cemaatleri, Hudaý Taala'dan korkun ve aslimu musulman bolun. Hudaý bilen kasem içensiz meniň getiren Kur'anymyň hakdygyny bilýänsiz. Sizin bilýänliňizi men kasem içensiz. Men bilýän ki siz meniň getiren zadym dogrudygyny bilmän duranyňyz ýok. Onda olar aýdypdyrlar, biz seniň getiren zadyň dogrulygyny biz bilmeýek. Yani o yola vurupdyrlar da, yoldan bilýärler ki, bu kitaplarında aýdyklar bu Peygamberiň şekli, şemaili, hemme zat nirden dörejegi, ol Tevratda ýazylan. Onu görüp däni bu Peygambere mutabakat edende, ahir zaman Peygamberdigini bilýärler. O ýok diýipdirler, biz bilmeýek. Kur'anyň başga ayetinde da diýär, ya'rifunahu kema ya'rifuna abnahum. Onu hem edip bilmeýär, oglanlaryny tanyýanyk tanýýar. Hatta musulman bolanlarından sonralarında Abdullah ibn Salam yani Yahudiler siz şeýle oglanlaryňyzy tanyýyşyňyz yani tanıyamadığınız Muhammed Peygamber diyemizde oğlumuzu tanıyışımızdan hem gowrak tanıyadık diýipdirler da öyle içinden musulman bolanlar da bolupdyr ulamalarından. Ya eyyühellezine
Amenu utul kitabe aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum diyen yani ananın bu Qur'an'da. Ama yana bilen adını da bilmeyen diysen onda bir Hudaý gargan adam bolýan. Kim okuyup unussa hakkın kelamın kıyamet günü iki gözü kör bolar mahtumul işan aýdy. Ağın garangyny bakyp özüň sen Muhammed peýgamberiň hemme zatlar kitabyňda aýdykly. Sen şonu mutabakat edeňde de şu adam. Yine de sen özüň görmän kişi bolup haky ýaşyrsaň kıyamet günü kör goparsyň diýe. Bizde kitap berilen adam diýenden manzury Yahudlar. Alyktime özüň bir sawatly, özüň bir mutalaly adam. Bulara da diýe kitap özüňiz bilýäňiz, özüňiz ulama adam, ey Yahudiler diýe. Ne Hazreti Musa peýgamber ne zämet bilen o kitaby Tur dağından getirip onun izinden bula tana ibadet edip o paýr 40 gün yatıp o izle. O zaman bulary inandyrjak bolup ne zämet çekýär. Tihin sahrasynda 40 yıl şule bilen awara galýar. Hudaý bulara gargaýa Musa peýgamberim bilen peýgamber ulan içinden erti ýörýär, akşam izine gelýär. Erti ýörýär. Şeýlelik bilen inandyran kitaby Tawrat. Ine şu kitabı inanşyňyz ýany, ine şu Qur'ana da siz inanyň, hemme bir Hudaýyň tarapyndan gelýär ahyryny. O näme diýip inanmalylar? Sen şu Hudaýa inanyp, Tawrata inanyp durýňda. Şu Hudaýdan Tawratam gelýär, İncilem gelýär, Zaburam gelýär, Sahifele de gelýär, Qur'anam gelýär. Bir ýerden gelýär. Her bir aýry ýerden gelýän zat däl. Birim Qur'an aqide tarapyndan şu Tawrat, İncil, Zabur hemmesi bir. Allah bir kıyamet hak, kabr azabı ni'meti hak, mizan hak, sırat hak, takdiri ilahi, hayr-ı şer Allah'dan hemmesini Kur'an, hemme kitapla iman kısmetinde bir inanmaýanyk zady ýok ahyryny. Ýöne Hudaý tebaraka we taala bulara kan Musa peýgamberiň üstü bilen mucize berip zat edip inandyrypdyr. Indi akıllı adama para etmeliler. Hudaýdan gelenden soň näme barga diýebilir diýmeli. O bir döwren kitap, bu da Hudaýy beren bolsa, Musa peýgamber ýa seňe mucizeň bolsa, tabawut etmeýär senen peýgamber. Peýgamber diýen bir Musa bolmaly. Ta kıyamet etçeli. Ol hak peýgamber, uly peýgamber ýöne bir adam ot bilen nirani ýakybilýär. Bir adam bolmaýar peýgamber diýeni 124.000 azly köpli adam bolmaly. O Tawraty inandyrypdyr. Türkmen diýmişi bir timen berip aýtdyrdyk, iki timen berip goýduryp bilemizok diýe. Indi anandyrypdyr. Indi bu kitabadan diýen, buňa anan diýenden muňa ananok sen. Indi oňa zordan anandyrypdyr. O sen anan näme öwrüger bu kitap? Biz Hudaýyň söz ahyryny. Bu kitabym şonu taýid edip otyr ahyryny ýomunu etmek diýe biz. O Hudaý tähdid edýär. Gorkudyýar. Min qabli an natmisa wujuhan. Yüzüňizi, jynsyňyzy ýütkederin diýersiň diýe. Yani yüzüňizi tap taht ederin, kelläňiziň izyana gederin öňüňizi, bu delim deşikleri hemmeni baglaryn. Feneruddaha ala adbariha izinden aşarın diye. Gözem izinden borun agyl, iziňe ýörýmeli bolar, tersine. Sen ýörýüşiň tersine de. Gidişiň tersine ýagyryn. Sen bir ugurdan gidibemezsin. Şu bir Hudaýdan gelen zady bilen inandyk diýde gidibesen. Peýgamberler şu Hudaý intikab edýär. Şu bir ugurdan gelse, hemmesi ugurda şahyryny. Bular bir-birine dogan dikepleýärler. O sen näme böyle tersine saplaýan sen? O zaman öjür etjek bolsaňyz beýderlik diýip Hudaý tebaraka we taala ina fursat eliňizde bar wagty ina jynsyňyz ütgenmençe o gözüňiz izinden bolsa tersine ýörmeli bolarsyňyz. Iliň ortasynda o tersine ýören kim o jynsyňyz ütgen Yahud diýilmezden öňünçe bir wagt rawayet bolýar İbrahim an-Nakhai diýär. Hazrat İmam Azamyň zadyň bir ulakan ustatlaryndan tabi'i sahabany gören bir uly alim, öz bir mezhep başy. Şondan sorapdyrlar. Şu Ka'bul Ahbar diýen bir Yahudi. Yahudiniň danışmende özüde. Ka'bul Ahbar özü Yemenli. Şu wagtda Yemen diýilýär şu keşwere. Şu Ka'bul Ahbar musulman bolupdyr. Şu näjre musulman bolupdyr şu Ka'bul Ahbar diýip yankı müştehitten sorapdyrlar. Yankıdan İbrahim an-Nakhai'den. O zaman İbrahim an-Nakhai diýen adam aýdypdyr. Bu Ka'bul Ahbar diýeni peýgamberiň döwresinde musulman bolmady bi. Hazreti Ömer'iň döwranynda öz ýurdundan Yemenden Beytül Mugaddes'e ziyaret etjek diýip
Yahudiler, Mesihliler ola Beytül Mukaddesi uluvariya olan kıblası şu. Şondan oraya şu Beytül Mukaddes'e ziyarete barında yolu Medine'nin üstünden düşüyor. Hazreti Ömer'e haber veriyorlar, Yahudiler ulu danışmendi, Kabil Ahbar diyen adam inhaşol Yemen'den Beytül Mukaddes'e gidip barıya. Ondan Hazreti Ömer men bir şans sataşayın da diye. Ondan yoluna çıkıp ondan sataşıya. Ondan ona diye Kâb diye. Sen ki bir düşünen adam, sen bir danışmen de adam. Tevrat'ı bilen adam. Sen anan da şu kitabı diye, Kur'an'ı ne anan ok diye. O bir gefay diye. O diye sizin Kur'an'ınızda var. Meselü'llezîne hummilu't Tevrate thumme lem yahmiluha kemeselil himar yahmilu esfara. Tevrat bilen amel edin. Tevrat'ın diyenini edin deyip ondan Tevrat bilen amel etmeyen adamla arkasına bir kitap yüklenen eşek yanaktır. Dibay diye. Men Tevrat bilen amel ediyen adamdan ahirini. Kur'an'ınızda amel etmese şecre arkasına yüklenen Anırbaş peydalı zattan peyda vermeyen adam yanaktır dibay diye veli men ki Tevrat bilen amel ediyen diye ve Hazreti Ömer gurrunu uzaltmaya bilişin şu boluptur diye Hazreti Ömer'i koyup gidiyor. Ondan şol Beytül Mukaddes'e baranda şu Suriye diyen yerde Hems diyen bir şehre yetiyor. Hems diyeni Demeşk'e 150 kilometre. O yüzden ziyarete gittik biz Hazreti Halid bin Velid radıyallahu ta'ala anh'in bir de var sahabaların ziyaretgahı var. Şu Hems diyen yere yetende şol Hems'in adamlarından bir adam bizim şu vakit tefsirle oturan ayamızı okuyup oturanmış. Ya eyyühellezine utul kitabe aminu bima nezzelna musaddiqan lima ma'akum min qabli en natmisa vujuhan. Cansınızı ütkömence anana oğun diyen ayeti de şu vakit tefsirleyek. Şu ayeti eşitip yankı Kâb heyvara korkup Ya Rabbi ahmenti, Ya Rabbi eslemti. Ey Huday men iman getirdim, ey Huday men musulman boldum deyiptir ha. İşte ne korkuptur. O bilyer ahirini Kur'an çındığını. O bilmeyen adam değil ahirini. Orada dünyada azap çekecek, cıntı yütkecek. Ay korkup ondan ben şu yüzden musulman oldu diye. Beytül Mukaddes'e baranda hem isteyen şehirde ay şu tehdit bana şamil olup cıntı yütka olmasın deyip ondan sonra Beytül Mukaddes'e ziyaret edip Yemen'e gidip öy içerisini Medine'ye getirip sen hem öy içerisi bilen musulman oldu deyip yankı müştehid İbrahim bin Akha'i gurrun verdi diye de şu danışmendi musulman deden aya şaya ya sizin canınızı yütkederin diye Kur'an'a inanmasanız ev nel'anahum kema la'anna ashabes sabt ya şemmeğin balık tutarlara lanet edişim yani size de lanet ederin yani Yahudlara Huday Tebareke ve Teala şemmeğin balık tutman diye eyle diyen mentegada o Urdun diyen bir keşverde bir benderde bir sahilde şöyle yaşayan Yahudilere ay diye siz diye balık tutman şemmeğin haftan beylek 6 gününde tutsanız tutun öyle şemmeğin tutman Kur'an'ın kendi yerinde vurruna diye şemmeğin balık büyürken geliyor olmalı yani bir ama Sina'nın günde o tutamalı edip borke diye de Huday Teala bu kadar balık kan geliyor olmalı acaba tutamalı balığı rahatça tutamalı edip indi Sina o da be lan bula neymiş ediptirler bula için çekip oturan olmalı acaba balıkla o zaman bula neymiş ediptirler o yankı deryanın yakasından cup çekiptirler şeyle öyle sen bir cup çekiptir o bir cup çekiptir lan balık tolkunu vuranda o su bilen o cuba giriyen bolmalı. Şemmeğin balık bol. O zaman bula neymiş edip kendine akşam gelip cubu boğup o su yüzüne gidende balık gitmesin deyip yekşemmeğin alıp balık alıp gidiyormuşlar. Hile de şeriatta hile yok. O zaman hilegarlık etmeliler. Sen de benlaki içini biliyor ahirini o. O zaman onları neymiş ediptir Huday Teala cinsini meymine götürdüptür ha. Yani o meyminek bu meyminekle onun çağrısından değil. Cinsi dumuza ütkanem var Yahudi'de, cinsi meymine ütkanem var. Meymine ütkan, o 3 günde ölüyor o. 3 günde tamam ölüp gidiyor. Yani insanın anırsa meymun diyenler o bu kanaldan gelip bilmiyor. O 3 günde tamam oluyor. O azap da. O son 3 günden anırı yaşap
bilmeyenler sizin şu anrıyınızı cinsini ütkedişimiz yanak ya meymine giderin ya yüzünüzü ağız burnunuzu yüzünüzden açarın tersine yörderin deyip aydiya. Siz tersine yörüyorsunuz. Sonunda korkup yankı şunanık aya korkup iman eterlerim boluptırlar. Ve kâne emrullahi mef'ûlâ. Ay Hudaýynam tehdit edýär ha. Yo, jürede. Hudaýyň o jüre gurruňy bolmaz. Hudaý bir zady buyruk etse, bolmayan zady bolmaz. Bir padişah buyruk edýär, birden bolmaýar. Ya sen öýde bir zady, ya jamaada bir zady diýeniň bolmaýar. Hudaýyň diýeni bolmayan ýeri ýok taryhda şu an. Bir ýurda agdarmaly da diýse agdarypdyr. İň bolmajak zat ýani dünýäniň hemme ýerine suwa bermeli bolsa beren wagty bolupdyr Hudaý tebaraka we taalanyň. Bir nejady tamamy Kore-i zeminden halafatyny aýyrmaly diýse jini kölden aýryp goýup Ol bolmayan zady ýok onuň ýanynda. Birem eden işinden ol we şems surada we la yahafu uqbaha eden işiniň izinden gorkmaýar ahyryny. Ona hem gorkup ona biriniň güýji ýetibiljekmi? Ona desiresiň barmy seniň? Ol öldüren ýerinde bir kafinun bilen etjek işini edip bilýär. Hudaý Taala aýdýar 48-nji aýatynda Sure-i Nisanyň İnnallaha şeketip ýörmäň Allah Taala la yagfiru en yushraka bihi ona deň taý getirilmekligi asyl geçimi bolmaz. Özüne bir deň taý bilseň Hudaýa falan adam deňdir diýsen Hudaý ýanydyr diýsen o günaň o ýazygyň seniň hiç umydyň bolmasyn geçiler diýip. Ve yagfiru geçmekligi mümkindir madune zalika. O şerkten başgany geçse de geçe olmaly. Lemen yeşâ öz erade ediyen adamına geçse geçer. Ve men yüşrik billahi her kim Hudaýa deňi taý getirirse, ay Hudaý ýany bir Hudaý bardyr diýse, faqad iftara ismen azima. Ulaqan bir günahny taslan adam, dogrulan adam. Bu aýatyň sebebi nuzulunda gelýär de sahabalar aýdypdyrlar Peýgamberjanyň ýoldaşlary. Ay biz Peygamberiň döwresinde guman edýek bir adam özüni öldürse, ya yetimiň malyny ýyse, ya bir dawada yalandan şahitlik berse, ya öz ýakyn familleri bilen sile-i rahmy gatetse, ay bunyň günahı geçilmezmi? Bu hukman Hudaýyň ýanyna azap çekmek boýunda lazımdyr diýen bir günah, şu günahları hukman azabyny çekewmalydyr. Hudaý aslanam bu günahları geçmez diýen bir anancymyz bardy. Ta şaýa indi bize diýdi, ýok. Geçilmeyen birçe günah. O da şirk. O da tövbe etmesen, tövbe etsen onda geçýär. Tövbe etmän kıyamata gitsen o geçilmek ýok. Emma ondan başgany Hudaý tebaraka we taala tövbe bilen tövbesiz o geçe olmaklygy mümkin. Muhammed bin Saib diýen adam aýdýar, innallaha la yaghfiru en yushraka bihi diýeni Vehşi diýen adama eştendirsiň olarken Peýgamberjanyň öz dädesiniň dogany Hazreti Hemzany öldüren adam da Vehşi. Ady Vehşi de emelenem Vehşimiş, özi Vehşi adammış. O bir kulmuş özi. Mekke'de bir Hint diýen bir heleýin kulmuş. Osaň ýanky Hint diýen heley, bu ýanky Vehşi diýe, sen şu Peýgamberiň bir arkadagy bar, dädesiniň dogany Hemze diýerler daýaw adam, şu dine bir guwat berýän şol adam şo. Ay Hazrat Ömer ýani Hemze ýani bir güýçli adamla barmışdy Peýgamberjanyň gatdalynda, şonu sen öldürseň seni azat edeýin diýipdir. Ol kul tırnak inha bir jeňde sowuşda alınıp tutulup o jeň edenler arasynda bölüşilende soň kime düşse azat emesse bolýarmyş. Ya satsa da bolýarmyş. Ya biriniň kul satyn alýarmyş da alyp azat etseň bolýarny şu kefaralarda zatlarda bolýar meselem. Bu atyndy musulmanlaryň eji düşen wagty özümiz gul bolup turup kafirin elinde bu. Şonda şu Hemzany öldürseň diýipdir, seni azat edeýin diýär. Onsoň o da Hemzany öldürýär. O jeňinde özüňiz bilýäňiz öldüribem. Hawa onsoň ýanky heley erbaby gidýär, oň garyny dilýär, o içi sowujak bolup, onuň içini bagyryny çeýneýär. Tüfriye, ular da şöyle bir feci halatla bolýar Peýgamberiň içini ýakmadan çyryň. Ondan soň ol jeňi okutdan soň ýanky Vehşi Mekke gelýär, Mekkeli de Medine'de gidip urşa diýerler. Onuň ýoldaşlary bilen Mekke gelende ýanky baýarysy ýanky erbaby Hind azat etmeýär meni.
Sen azat edecek derli. Ona hem bir dayav adam göre kalanı öldürdük berdin o. Sen ne yok azatta, kulluğunda, ona beter narahat boluyor. Men necre edermen adamı öldürdüm, canımı hatara saldım. Ve yine beni azat etmedi deyip yoldaşları bilen Peygamber'e Medine'den, yani Mekke'den Medine name yazıyorlar. Peygamber canım Medine'de vakti. Yazıyorlar biz şu Hamza'nı öldürenimize peşiman. Biz heyvara okunayak, kıynanayak. O biz Müslüman olacak. Biz Müslüman olacak. Sana penahında olup gidecek, beheleğin elinden hem sıpacak. Yani bir zatla var. Sen Mekke'de vaktin olul Medine'ye gitmen kan senin Kur'an'ında bir gurrunla var. Şu gurrunlara fikir edemizde biz Müslüman bulabilmeyecek yani oluyor. O gurrunla da Hudaýyň bendeleri ellezine la yed'un ma'allahi ilahan ahar. Hudaýyň gatlarynda başga bir Hudaýa butazady Hudaý diýmän adam Hudaýa bende bolubiler. Bir, ve la yaqtulun en-nefs allati harramallahu illa bil haq. Qisas bolmasa, zat bolmasa, haqqy bolman, hakdan adam öldüren adam bula Hudaýyň bendesi bolup biler. Ve la yeznun zina etmeyen adamlar Hudaýa için bende bolar. Emma ve men yef'al zalika her kim Hudaýa deňi taý getirip şirk getirse, ýa-ni hakdan adam öldürse, ýa zina etse, yalqa fama, o günaha sataşyp kıyamatda da yuzaaf lehul azab yawmal qiyamah, kıyamatda da azaby näçe beraber kän berilip we yahludu fihi muhana, cehennemin içinde horlanan ýagdaýynda halal bilse hemişe galar diýip aýtdyň. O zaman biz hemmemizni etdik. Botuna yıkılmanımız hem yok bizim. Butunu da Hudaý diýdik. Nahakdan adam hem öldürdük. Min cümle senin ağın Hamzany öldürdük nahakdan. Zina da ettik. Baýala bilen biz senin dinine näjere girmeli bu dinde. Bu zatla bizi kabul etmeye diýipdir. Ondan Peygamberjan o namany okuya, o namany okanda Peygamberjana o ayetin izi iniye. Ondan ol vahşiye nameyi veriyor. İzini, ayan izi var da onu qayçı etmelidir. İlla men taba ve amana ve amila saliha fe ulaike yubaddilullahu seyyiatihim hasenat. Ol yankıyanık buta ibadet edeni bilenim, nahaktan adam öldüreni bilenim, zina edeni bilenim. Ol tövbe edelle Hudaýa bende bolup biler. O tövbe edellerin Hudaý Taala yaman işlerini ýagşa öwrer olary. Ve kanallahu gafuran rahima. Hudaý geçimlidir, Hudaý ýumşakdyr. Her kim tövbe edip ve amila salihan. Tövbe edenden soň indi gowa amel etse, indi işini dogrulasa, ýanky günahları etmese, fennehu yetubu ilallahi metaba. O Hudaýa garşy öwrildigi bolýar, bunky bolar. O zaman Peygamber Aleyhisselam bu ayeti iýberýär. Mekke ýanky vahşiye iýberýär. O zaman ola aýdýarlar bunyň bir sah. Çin bayan ahirinde tövbe edenden soň ameli salih etmeli, gowy işler etmeli. Bizden bir ömür kafirlikde, kafirin gazanında gaynan, o senin diyen ýaşy işlerini bizinde oňarjagymyz belli däl. O sen sahabalar yani näjere gowy işleri diýerler, biz ameli salih edibilmesek gerek biz. Onda Peygamber Aleyhisselam şu vakit tefsirle batıran ayetimizi veriyor. Beyniye Hudaý tarafından geliyor. İnna Allah la yaghfiru en yushraka bihi ve yaghfiru ma dun zalika limen yasha. Fakat Hudaýy deňi taý getirmeseňiz bolar. Başga zatlardan naumit bolmaň. O ýüzüni Hudaý geçmek ihtimali bar. O da Hudaý öz iradesi geçer beýle kilaňy çeşim boji eder. Buna bu ayeti veriyor yankı. O da näjere özüň edermen o ağasını öldüren adamı nameretti bedeler, şu birçi adamı da Müslüman edecek olup, bu ne acıra peygamber mi? Kara kabre gitsin diyerek biz olsa, şu Müslüman bolacak ama şu cehenneme gitsek olsa Müslüman bolmasın. Ya acıra da peygamber diyeli, katı emin adam. Her kim olsun, yüzüne tüyfürelleri de bağışlıyor, kıyızını öldürürleri de bağışlıyor, anasının kabrini kazacakları da bağışlıyor, Mekke'den kovalları da bağışlıyor. Hazreti Hamza'nın gerek vakti öldüren adamı da jigerini yerleri de Peygamber o zaman nama iyi veriye de şey deyiptir diye. O zaman o da semici adama başlayayım o diye ay ne ayetinde de şirki bağışlamak
şirkten başkanı halanımızı bağışlarık deyiptir diye. Ay men halanından bolacağım ne bilayin men. Şayet menkini bağışlamasın. Halanımı bağışların, halamanım azabını çeker, son beyişte girer deyiptir diye. Men ondan bolacağım belli değil ahirini diye. Sonra yine Huday tarafından bir ayet iniye. Sonra Müslümanlar şu ayeti qası bir qova ayet var yella. Yani Kur'an'ın içinde adamı qası bir umidi var ediyen. Naumidi İslam'da yok. Erca ayetin fil Kur'an. Kur'an'da adamı bir umid bakış ayet. Näme şayet diýilýär. Onda aýdypdyr. Kul diýin ey Muhammed peýgamberçilere aýt, ya ibadi. Hudaýym diýip aýdýar ey bendelerim. Ellezine esrafu ala enfusihim. Öz canlarına zulmeden, israf eden her günahını etseňiz edin. La taqnatu min rahmetillah. Hudaýyň rahmetinden naumid bolmaň. Şirk etmeseňiz, kafir bolmaň gelseňiz bolar. İnnallaha yagfiruz zunuba jemi'a. Hudaý tebareke we taala günahları özü o ýerde bir zat ederdi. Ondan soň olan hemşe diýerler, musulman bolup gelýärler. Peýgamber janyň ýanyna öz ýoldaşlary bilen edermen pelwalla. Ondan gelip peýgamberiň garşysynda oturýar. Peýgamberiň içinde ot diýeni Hazreti Hamzanyň gerek wagty öldüril gatyly geldini. Ondan Hamzany näçe öldürdin diýse. Bir gurrun berdi. O tariha bar ya. Ondan o da macerany gurrun bar ya. Öýtdim, beýtdim, ölenden soň gardyny ýardyk, ondan o jigerini çeýnedi. Onda peýgamber ağlap, ondan soň vay hak. Vay be halyňa seniň wahşy diye. Gaýyp wajhaka anni hiç maňa görünmeseň agaw diýsin. Seni göremde indi Hamzanyň ölümi ýadyma düşerdirer da meniň diye. Indi musulmanlygyň aýa musulman boldum, ýöne menden özüňi pinhanrak sakla. O wahşym iman getirip ondan soň sahaba bolýar. O Şam mantagaga gidiýär. Ölünçe şeýde gelip ýanky peýgambere görünmeýän narahat etmeýin diýip. Soň ýanky şu wagt tefsirlen ayetimiň ina şol Hamza ýanky wahşy bilen peýgamberiň reddi bedel namasynda iýnen aýaşy. Şirkden başga günahny Hudaý Taala we isleýänne birce nam bakşudany günah Hudaýyň ýanynda Hudaýa deňitay getirsen. Indi şu şirk meselesi katı bir hatar. İslam'da her günah geçilmek ihtimali var. Bir şirk deni kafirlik. O ne ahilli kafirlik? Şunu biz bellemeli. Bir adam günahı geçilmeyen müşrik bolacak bolsa, üç ragam yol bilen müşrik bolýar. Birinci, şu Hudaý ýany bir Hudaý bar diýsen. Şu bir Hudaý bar. Yine bir gapdalynda eýni işiniň ýanyk bir Hudaý bar diýsen. Zatında da enin mesela şu adam var, şun kaptalında yine bir adam var diýende, ikisi dost diýen. Hudaýyň hem kaptalında bir kömekçisi bar diýsen. Ya Hudaý Taala'nın 8 subuti sıfatı var. Hudaý Taala irade diye bilýär. Ay Hudaý bilse bilsin, Hudaý ýanyk yine bir adam bilýän zat bar. Diýsen sen müşrik. Ya Hudaý kudreti bolsa bolsun, ay plan Peygamberim şu Hudaýdan kemdel falan öwliýa da kemdel falan botam kemdel diýsen bagdyň ýatdyň müşrik. Hudaýyň 8 subuti sıfatynyň haýsy birinde Hudaýa deňitay bilseň bir zady, ya Hudaýyň özü ýanyk bir zady bar diýsen, ya ay bilemi işleýekden hem Hudaýa essetsin bileme diýekde diýsen, Hudaýyň iş enjam berýän ýanyk bir beşeri, bir perişte, bir jini iş enjam berbiler, şu asman bejerbiler, yer bejerbiler, o da adam bejerbiler, o da plan edibiler, Hudaýyň ortaň ola da orýada diýsen, pes Hudaýyň zatynda, sıfatynda, işlerinde Hudaýa anyk bir zady etiqad etsen sen müşrik bolarsan. Birinciden. İkileýincide Hudaý tebareke we taala ýanyk dünýäniň sernebiştinde hut muhtar dehalet edýän bir zat bar diýsen. Hudaý hut muhtar dehalet edýär. Hiç sana geňeşýän nädir etjek işini. Balagyňy gujagyňdan öldürýär diýe sana geňeşmeýär. Ýani ýoldaşyňy heleň alýar diýe sana geňeşmeýär. Hiç perişte de geňeşmeýär. Hiç jine de geňeşmeýär. Tenha özüniň hukmy ýörýär birçe. Sen aýtsaň Hudaýyň hukmy ýörse ýörsin. Ay planyňa ma hukmy ýörýär ey. Şu Hudaý ýany bar ey diýsen, ýok, sen iştima edýän. Hiç dünýäde birçe zadyň hukmy ýörýändir, muassir mustaqildir. O da bir Hudaýdyr. Sen bu ýol bilenem sen müşrik bolarsyň. Inha
Hudaýyň zatynda, sıfatynda inha ya Hudaýa ibadet edýekdir. Şu wagt oturuşymyz ibadet, namaz okuýak, arazy tutýak, hac edýek, zekat, üşür berýek, sadaka berýek, Hudaý ýolyna edýek. Hudaý razy bolsun, halis lillah diýek. Ay Hudaýa ibadet etmeli bolsun, plan perişte ya plan peygambere, plan öwliýa da biz ibadet etmeli. Şoň kabryna bakyp namaz okumaly. Ha? Şoňa bir meselem hac etmeli, gitmeli diýsen, ibadeti Hudaýdan ýok. Muny müşrik bolýan sen. Yani Hudaýdan başga perestişe, ibadete karşısında Hudaý diýip ýykylmany hiç zat ýok. O yalan, bota ýykylýarlar, ite ýykylýarlar, sygyra ýykylýarlar. Şu wagtdan bar Hindde ýene bir ýerde ýok. O jurdan hiç kime perestiş, fes Hudaýyň zatynda sekkiz subuty sıfat bersel bir sıfatynda, Hudaýyň işlerinde, ya Hudaý Taala ýanyk bir ma'budy behak diýmeklikde, ya Hudaý ýany bir mustaqil özü, bir mustabit tenha özü hemme zady dünýäde Hudaýa meslesin o da eder diýsen, şu ýerde sen dinden çykýan başga zatlar bilen sen dinden çykmaýan bir Hudaýdan başga hiç Hudaý bolmaz. O Hudaýyň gylygy ýany, ilmi ýany, edermençiligi ýany hiç kimde bolmaz. Beşer halifesi de bolsa bizde bolardan bamy. Bir damar tutulda ulyp ýaty ölýär diýär. Sen Hudaý, niýe Hudaý boljak sen? Tarihte Firavun özüne Hudaý diýdiripdir, zor bilen, pul bilen dört diýdi. Lan Hudaýmyş. Şondan kene Hudaý diýdiren bolmaz indi. Hemişe daý diýen Hudaý diýse bir gygyrar galar ahyryny sen ha. Başga bir Hudaýlyga ittiga etsek, golaýragynda da gudraty bolsa bir gygyrar galar da. Ay bir owada birini şura çykardyň, onyzy gapdylda gygyrya galýa. Ýa-da sowady deňemne ha şonuň. Adam garçylygy da sebir ha şonuň. Onda da gygyrya galýa da şo menim diýil ýagatym bar diýe, menim diýe. Ve salahiyetim aldım diye. Hudaýa salahiyetli barmy bir gygyrýamy? Niresinde bar dünýäniň? Yok, bizim etiqadymyzda yok. O jür şirk kullen merdut, huraba, yalan. Dünýäde hiç zat Allah ýany, Allah'ın sıfatlary ýany, Allah ýany jahana täsir gözar. Allah ýany bir kabili perestiş dünýäde hiç zat yok. Birje tek özü bar. Özünden başga hemmesi zeyrent duran yerdir Hudaýa. Özünden başga hemme mahluk, jin bolsun, insan bolsun, perişte bolsun, peýgamber bolsun, hatta Muhammed peýgamber bolsun, boyunny burup duran yerdir. Hiç Hudaýlyga liýagaty ýokdur. Ulakan adamlaryň iftihary Hudaýlyk adyrsyn, şu Hudaýy kamil bende bolmak. O Hudaýlyk bilen bendelik fark edýär. Muhammed peýgamber bir derejesi ýokary diýenmi? Beşer bendeligini kän bilýär o. Yani özünün kullugyny kän bilýär. O hiç Hudaýlyk golaýyna barmasaň, gaýtyp özüň her näçe etek gursaň, Hudaýa golaýrak adam. Kelläňi galdyryp berseň, sen pes adam. Beýleleýin onuň kanuny. Dünýäde her zady edilýän bolsa Allah edýär. Türkmen aýdy Hudaýy çepmasy qymyldamaz. Sen şu an biz görüp otyrsyň, Hudaý görke diýip, men gepläp otyryn Hudaý. Birji damarym nemesi lal bolup durýar. Eşitip otyrsyň sen. Şu jahan şeýle dur. Sen bir yer titresem, hemmeni bäm orýa. Kim titredi ýeri? Bir zat jin titrediýär, ýa perişte titrediýär. Biröle diýer ahyryny. Yani onu öldürüyor, onu diýreldiýär. Halan işini börödi ýöne mehriban, hikmet bilen ediyor, hiç bijay etmeye. Ondan sonra 7 tane imanın mevzuları, mesela biz Hudaý Tebareke ve Taala'ga 7 zada inanmalıyıq. Şunun asıl koku tawhid. Tawhid diyeni hemme zatda Hudaý Taala'ny vermeli. Hemme zatda. Derman assan bismillah. Hudaýa şuň täsirini berýär. Senin yaradan zatlaryňdan, otdan, çöpden, medeni zatlardan yaradylypdyr. Onu bestebendi edipdirler, satýarlar. Sen şuňa täsirini ber, şifany berýär diýmeli. Ya hayır dua ettirsen de yine Hudaý Taala'dan dilemeli. Vesile de tutsan yine de Hudaýa hatırly bendendir diýmeli. Hemmesi ýip syrgyp toýnukdan hemmesi birçi ýerden aýlanýar. O da can saglygyň hem şeýle, rızkyň hem şeýle, hemme zat näme Hudaýyň üstünde aýlanýar. Bir mesal size aýdaýyn, şirke bir mesalda. Gepiň soňragy ýadasaňyzam. Şu senin bir maşatta bir adamda algyň var. O dosya mene sen $100 algyň var diye men Türkmenistandan geldim.
erti saat 12'a yete var maşada diye. Şu bazar raza yete var, ondan anrım men oğrayan yoğurduma diye sen şuna gel diye. Senin bir kataran miniyen, sen bakır, ay erbab adam koğuca bilit alıp durun, koğuca vagonda miniyen, ol bir adama var kediyen, ay iştiba var kediyen, ol ikileyinci redifteki vagona mindiriyelle, dereceyi evvel alıptın da sen. Ha sen o akidip var kediyen adamı ikileyinci redifin mesulü, seni o pisrak vagona saliyalla. Gidip bir vagona giriyorsun, 3-4 tane oğlanan var, böyle de sigar çekip, bir kahkah gülüp, aydım diye, birden galyan çekiyor, aslan seni halını harap ediyor. Cıdaniyan bana. Birden yolda başın aylanıyor. Başın aylanıyor, gördün tersine oturup durun. O karşı oturuluyor da. Maşada gitsen büyüdüğüne bakıp oturmalı ahirinde. Sen bu oğullara karşı arkana barayan sen. Bu da bir iştivan. Hey diyen. Bu ne acıra vallahi. Onu da oturacak koyun, onu verecek zaten yok ki. Sen ama tersine bakıp oturuyorsun sen. Ağacık yiyen yolda. Buralar yer yanına olan bolup duruşu tüseden dolduruptur yani o nemenin içini, yani sol vagonun içini bir bedahlak bir şahsiyet adamla. O da ters oturanın bu da bir derdini önküden beter etti. Ay hulasa ölüp bitip maşada yetiyen, saate yetiyen de pulcağalını alyan yani. Yetmesen o gidecek o. Ha? Bir Müslüman İştiba namaz okuyayım diye, günah ediyor, her galati ediyor, yankının iştiba menen vagunu yani yıkılar, turar. Yani algısına yeter, beşte yeter. Çünkü muhim zada mesiri maşat da yani. Yankı Katar'ın her iştibaya meslen şu maşada var ya şu. İştibaya var mı ya? Yani yolda yıkılarsın, turarsın, kusarsın, ahir yetmem için Katar doğru var ya. Muhim zadın iştiba değil senin. Mesirin doğru. Maşada gitmeli. Yöne sandalyenin iştiba edip durun. Yoldaşın iştiba olup dur. Müslümanım yıkılar, turar, günah eder. Mesir doğrudur yani. Hudaya var yandırsınız. Ay afu eder, öyder, beyder. Ama yankı adam Katar'a minende nemşe diye Tehran'a minen giden Katar'a miniye. Algısı maşatta da var. Tehran'a minen Katar'a miniye, Katar'ın vagonu bitir koy. Dereceyi yek, bileti iştiba etmendir. Aran gelip oturla, önüne zat koyup, döküp. Övde hiç adamım yok. Bir vagonun içinde süyün, yatsan yat, otursan otur. Zen vursan ime getiriyor, zen vursan nuşaba getiriyor. Ay bir, yetenini bilmen galiyan. Yettin varsan Tehran. Baba ben Maşada gidecektim ahirini. Senin yolda imkanatın tekmil, veli maksadın iştiba. Algıyına yetmeyen. Müşrikin ki muhim maksadı iştiba. Tersine var yer o. O tersine varsa Hudayın didarına behişte varmaya. İmkanatta bolsa olsun, asayişte bolsa olsun bir dünyada. Kıyamatta sen otelde yaşaydın, sen reisi camhurdun, sen beynilmelelin başıdın deyip sana ihtiramı o yüzde uzatlı yok ahirinde. Sen nereden bol, o yüzde hükümet yok, o yüzde derecebendi yok, idare yok ki. Sen aslında hiç çoğu yalanga sevmeyin. Amel fakat birçe pul yeriyor da amel. Katarı maşadın kaminip min, maşadın kamindin. Eğer vagonu yekteminsen hiç günahladın olmasa geçme, gitme işte. Ay birazcık günah öyle beylere olsa, yankın kusucu yani, baş aylaşı yani, yıkılarsın, turarsın, peygamber de adına yeter, birazcık olmasa yanarsın, yine beşte yetersin. Ama o müşrikin ki Tehran'a gitse yetmeye, o algı maşatta, müşrik tersine yürüyor. Onun için diye de yüzünüzü tersine ayların diye. Tersine yürüyorsunuz diye. Yengenizden öz açarın. Tersine yürüyorsunuz deyip müşrik bilen inha Müslümanın inha farkı ezi Müslümanlığı alırlar. Şeyle bir misal. Bir zade siz itiqat edin. Hemişe zikr diyen Allah da diyseniz deyin. Tesbih de sana. Bunu aytmasanız hemişe zikirli olabilirsiniz. Şu adamı da varsan Huday seni yaratıptır adını döndürüm. Şu adamların hiçbiri birbirine menleyi kudretine döneyin. Rabb'ten nimeti bil mun'im. Nimetleri berene bağlı. Rabb'ten rizkı bir razık. Rizk berse adını döneyin Allah sen berdin diye. Rabb'ten sıhhati bil musih.
Can sağlık beren Hudaý jany. Rabte şifayı bis şafi. Şifa verse adyny döne Allah seni şifa ver. Hemmesini Allah'dan bilin. Dermanı sanat. Dermanı Allah yaradıptır. Hasiyeti koyuptur. Doktor keşfediptir. Allah tesirini vermese İbrahim Peygamber o adam yakmaya. Canı acığına giriptar bolan 7 deryanı versen su gandırmaya. Allah kanmağı halk etmese. Pes dünyanın tamamen mezahirleri şu dukmele yani. Dukman özünde bark yok. Bark ol simden bir yerden geliyor. Yani dukmanı basan da bark geçiyor. Hiyal etme dukman özünden döreyem kadim. Hiyal etme dermanın özü şifa veriyor. Hiyal etme odun özü yakıyor. Hiyal etme öz aklım bilen bayiyen. Hiyal etme men öz aklım bilen doktor boldum yok. Necere profesörle birçe simi katip oluyor. Öyünü tanıymaya. Fes hemmeden Allah birbirinizden zat dilen. Allah şoň yüreğine koysun. Peygamberden hem tevessül edin. Yani Allah şoňa bilahara hormatını, hatırasını kabul edip yani sizin hemmesi daru olsun, dua olsun, tebessül olsun. Hemmesinin hakikatini siz nämeden bilmeli? Bil Allah tebareke ve taaladan bilmeli. Felem taktuluhum velakinnallaha qatalahum. Kafirler sizi öldürenler. Ne mi dip zahiren musulmanlık grubu öldürüp otur. Yok. Hudaý öldürdü. Hudaý eger şoň janyny almasa 1000 tane kılıcam olsan ölmeye. Ya mesela ve ma rameyte iz rameyte velakinnallaha rama. O çağanı kafirlere karşı attın. Sen atan yok. Derhayı Hudaý attı onu. Sen elin harekatını Allah yarattı. Dünyada hiçbir zat yok ki Allah'dan gayri harekat sekenatları yaradan. Ve men yüşrik billahi fekad iftara ismen azîme. Her kim Hudaýdan başka celvelerden bir zat gelyendir menhayı Hudaý diýse. Hudaýdan gelen sim bolabilir. Mustaqil özünden zat bolabilmez. Bargın özünden bark döremez. Yani aňyrdan nirogadan bark getirbiler. Hudaýyň bendesi bir-birine kömek berbiler. Hudaýyň kömeginden. Bula aňyrsyny Allah'dan bilmeli. Emma bir adam yok. Hudaý bolsa bolsun, bu planyň özü de Hudaýça bar diýse, her kim bu Hudaýa we men yüşrik billahi faqad iftara ismen azîme. Ula kan günahny taslan adam. Eger Hudaýdan gaýry peýda berilýän bolsa, Nuh zamanydan beri buta ibadet edilipdir. Az tarih mi? Ta Muhammed Peygamberiň zamanyny neçe? Ta şu döwrçeli. Şu döwrçeli. Hop şola näme edipdir? Bir asman yaradypmyş o. Ya adam yaradypmyş o. Bir sellul yaradypmyş o. Ya bir kıssanyňda ýagyn berdiňde ýagyn beripmiş o. Ya bir keramet olardan görünipmi? Hiç bir zat temle tohali hemmesi boş hemmesi Allah'dan. Mahtum ola asi kulun. Küfür sözden sakla dilin. Şirk kepleme. Kıyamette doğru yolun sırat küfür bolacaktır. Eğer Allah'a bir adam denetay gayil bolsa ol yalan aldı ya. Ol hakime mutlak bu dünyada birce özü onun iddiasına hiç delili olmaz. Rahatça oturur ben. Sıgıra Hudaý diýsen sen Hudaýyň bize planla aslında hiç o zatlar o wagiyette bir zat bolmaz. Bir aydan sözün wagiyette bolmasa o diýilýär, yalan diýilýär. Ve inha tarihte akıllı danışmentlik geçipdir. 124.000-224.000 adlı köplü peygamberlik geçipdir. Şula hiçbir diýmendir. Hudaý ýany bir Hudaý bari. O Hudaýdan başga ýerde gitseňiz bolar, bir mo Hudaý diýeniňiz etmese, başga ýerden hem işiňiz dogrulanır. Adam öz işiniň dogrulananyny hewer gowar ýa-da plan doktora gidýän, bolmaýar, plan doktoram bar ha diýe. O doktorum meňiş doktor bar. Şu dünýäde de eger bir adam zeyrenýän bolmaýar. Hiç tarihte bir aýdypmyşy, Hudaýa zeyrenip görüň, bolmaýar, başga bir adam bardyr ha. Hudaý ýanykda ol işiň oňurup berýär, oňa ýykylmaly. Hani başka kim var? Hiçbir kapı yok ki gidere. Şu bir kapı var. Allah tebareke ve teala hemmelerimize iman-ı kamile, amel-i salih, ahlak-ı hak versin.